İstanbullu Türkmen Garabanklary Türkmenistanyň bank kartlaryndan pul çekip berýärler. Türkmenistanyň banklary bilen ara baglanyşyklydygy öňe sürilýän adamlaryň Istanbuluň Aksaray tramvay durulgusynyň ýanynaky Deňiz Otel atly mehmanhananyň öňünde migrantlaryň bank kartlaryndan pul çekip berýänini aýdylýar. Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Türkmen zähmet migrantlarynyň ýetiren maglumatyna görä, Türkmenistanda bank kartlary bilen daşary ýurtlarda nagyt we nagyt däl amallaryň amala aşyrylmagyna ýygyderli ýagdaýda girdilýän çäklendirmeleriň fonunda Istanbulda hereket edip başlan Türkmen gara banklary häzir islen raýatyň bank kartyndan tölegli ýagdaýda hiç gili päsgelçiliksiz pul çekip berýärler. Şeýle ýagdaýa şaýat bolanmadyna Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Türkmen zähmet migrantlarynyň Arslan Aksarayda Türkmenistanlaryň düşleýän we harit alış çalyşygyny ýola goýan Deniz Otel atly mehmanhanasynyň öňünden geçip barýarka, o ýerdäki adamlaryň özüne türkmençe kartdan pul çekýär 58 diýip aýdan sözlerini ilki wada düşünmändigini taýar. Olar var. Kunkan içinde terminal dollaryň üstünde dur. 58 dur. Kartdan çeker. 8 dolar alya 50 dolar 42 dolar eline berýär. İstanbul'un Deniz Otel mehmanhanasynyň öňünde Türkmenistanyň banklarynyň kartlaryndan pul çekilýän terminal enjamly 6 sany aýarly erkekli adamlar otur. Pullon dolu sumkalary bilen. Olaryň biraz beýleräginden bolsa resmi geýnüwli semiz bir Türkmenistanly adam olar synlap dur. Maňa türkmençe bank kartymdan pul çekip bermegi teklip eden üçin olaryň ýanyna öwrülenimde pullon dolu bir näçe sumkany we oň içinde hem türkmen banklarynyň kartdan pul çekýän terminal enjamlaryny gördüm. Olar maňa islenen türkmen bank kartyndan näçe gerek bolsa şonça pul çekip berýändigini we muň üçin her 50 Amerikan dollarynyň 8 dollar araçy tölegini, ýagny komissiýa alýanyny düşünürdi. Men olara hany Türkmenistanyň bank kartlaryndan daşary ýurtlarda pul çekip bolanokda diýip soranymda olar maňa biziň üçin problema ýok diýdiler. Türkmenistanyň terminaly ýanlaryna kastum dalbarly, ama biraz ileride duruyor. Gadak görülü. Kişi adam var. O Türkmenistan'ın banka bilen bir işleşýärler olar. 6 tane terminal var men görenime. 6 tane terminal vardı. Oğlan ama ayalmaşkana da var. Deňiz Otel'in öňünde. Diýip Türkmen zähmet migranty Arslan Azatlyk radiosyna gurrun berýär. İstanbullu Türkmenistanyň gara banklaryň hereket edýändigini Azatlyk radiosy bilen habarlaşan aktivist Rozwayam tasdiklaýar. Sol Aksaray tramvay duragynyň ýanynda Deňiz Otel diýen bir otel var. Ýani şu Deňiz Otele gelip düşen tandaşlaryň esasy köp bölegi şolar Türkmenistanyň raýatlary. Şu Deňiz Oteliň öňünde de şu Türkmenistanyň öz raýatlary dollardan dolu bola sumkalary öýle şu taýda şu Türkmenistandan gelen raýatlaryň kartlaryndan 50 dollara 8 dolar alyp istedik mukdarynda kartynda näçe mat pulun barsa şonu şu taýda çekip adamlara berip durlarda. İstanbul'daki zähmet migrantlarymyz ýa-da daşary ýurda bank kartyndan pul çekmäge gelýän raýatlarymyz gönümel şolon ýanyna barýarlar we tölemelsini töläp pullaryny nagytlaşdyrýarlar diýip Rozway Azatlyk radiosyna gurrun berýär. Ellerinde yörükte terminal makine var pul çekýän. Ine şo ýöl bizi birazcık hayran kaldırdı. Türkmenistanyň banklarynyň plastik kartlary ýurdun ilaty üçin milli pulu daşary ýurt valyutasyna öwürmek boýunça esasy mümkinçilikleriň biri bolmagyndan galýar. Resmi düzgüne görä Türkmenistanyň içinde türkmen manadyna resmi kurs boýunça hasaba goýulan pullan soň ýurdun daşyna peýdalanyp bolýar. Emma geçen ýylyň aýagyndan bäri türkmen banklary öz müşterilerine ýurdun daşyna nagyt pul çekmäge ýa-da kart arkaly hasaplaşmaga ruhsat beren meşwerini çürt kesik azaltdy. Köp halatlarda Visa we Mastercard tölew kartlary işlemeýär. Pulun resmi taýdan gödüňine tutulýan mukdarym müşterilere el ýeterli bolmaýar. 2017-nji ýylyň dekabr aýynda Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky çeşmeleri Türkmenistanyň daşary ykdysady bankynyň Visa kartlary boýunça tölewleri petikländigini habar beripdi. Şu ýylyň aprel aýynda Türkmen banklarynyň käbir müşterileri Mastercard kartlaryndan ýurdun daşyna pul çekip bilmeýändigini Azatlyk radiosyna habar beripdi.